Salam qadirli vatandaşlarım. Men bugün biraz qıynanım bolan wakalara. Indi qıynanmagam däl has beter doğrusunu aýtam has beter gaharym geldi. Bu bolýan zatlara inni o konsulstwan işgärleri Türkiýede konsulstwan işgärleri inni o adamlar ölse cesedine de eýe çykan bolup başlapdyrlarmy? Men şu günkü bolan wakalary eşitip şu ýere jaýlamaga baran watandaşlarymyň agzyndan eşitdim. Ol konsulstwa tilkiler ýalak bolup inni müsgün sokor diýýärse türkmençe müsgün sokorluk edip ol bir ölün bennanyň cesedini gizläp halkdan yalan sözläp halka yalan informasiýa berip plan mazarlykda jaýlaýar diýip öldürüm ogurlap ogurluk bolýar da inni alyp gidip o cesedi alyp gidip başga bir eýesizlik bilen bir mazarlykda jaýlapdyrlarmyşyn. Aslında pasortwa inni o gowy nime kymmat nime baýlan mazarlygynyň yer satyn alyp pul çykaryp şo ýerde jaýlajakmyş meni. On ýalda etmez olar. Olar pul çykararmy olar? Ýöne şol türkmen halky üýüşmesini ol cesedi o görgüliň ölen pahyryň cesedine gidip ogurlap o herkimden gizläp o garnaşlaryna da bermän görkezmän sizem gelmäň diýip olary öýlere gidip jaýlanmyşlar. Siz ol pasorstwaň işgärleri, siz konsulstwaň işgärleri siz bara bir giden müsgün sokorlar halk allap plan mazarlykda jaýlaýar diýip ol reklama berdirip ýygyny öýlerem ogurlap äkidip hey cesed ogurlapdyr diýip eşitdiňizmi? Cesed ogurlanypdyr diýip eşitdiňizmi? Cesed hakykatdan ogurluk bolýar da haýran galan ogurluk näşi? Milleti görkezmän, eýelerine görkezmän, garnaşlaryna görkezmän, sizem gelmeň diýip ogurlap plan ýerden başga ýere alyp gidip onu jaýlap elbetde jaýlanan ýeri ol eýesizleriň mazarlygymyşyn. Ene biziň türkmenden biziň gelip düşen güni gadyrly watandaşlar. Ene türkmeniň öz hak hukugyny sora bilmese, talap edilmese ene görýän güni. Ene şular ýaly halkyň görýän güni. Ene ol garnaşlaryna gelsek siz bir näme siz bir adam diýemsiz? Eliňizdäkini alyp öz cesediňizi, ölüýüňizi alyp oturup siz nähir adam men gaharym elýän dilim çalışýar aýdy bilemok. Siz eliňizdäki ölüýüni alyp oturýarsyňyzmy? Agzyňyzy açyp siz nähil adamsyz? Hansy dawa aýdy bilen dokmy? Ölü biziňki ceset biziňki aýat okutjak, onu jinazasyny okutjak, jinaza çykartmaly. Özümiz jaýlar, halk bolup jaýlar, munden siz halkyň nimesine ölüsüne ýe çykmadyňyz, inni näme eýemtirapsiz, ýe çykan bolýaňyz diýip dawa turmaly. Ellerine bardyr şol doktordan haty, ölü haty barana ekrana goýup durlar. Hemme zat görünüp dura dokumentler. Biz özümiz jaýlar, işiňiz bolmasa garnaş biziňki diýmeli. Ol sen öz janýal dogonyňa sen dogony bar diýdiler şo taýda Türkiýede. Dogonyna da bermändirler diýe cesedini. Gelmäň sizem diýip diýe ol ekawrtyrap bu konsulstwaň işgärleri we itleri. Konsulstwaň hem näme o pasolda da däl o taýda ol. Itler bolmaly. Tur kersen getir it bara. Bar onet bar bunet diýip iş buyurup berlen. Ana şu iki tane ekawr o taýda ýam köçe çykyp ýylygyny ekawrtyraýanlar. Sizem gelmäň diýip gör edilýän zatlary. Bu pyslyp joluklara serediňe halk millet. Ene siz dymyp otursaňyz bolýan zatlar. Dymyp otursaňyz ene bolýan zatlar. Biz diýädik. Ay basym bu gidişine milleti mankurda öwrörler diýip. Biz giýje galypdyr, öwrüpdirler ýam. Ene siz mankurt bolýaňyz, eliňizdäki jesediňizem ol ketek ýaly edip köçe oklap, ay kim gerek bolsa alaýsyň näme ýaly edip zyňa oturup, o siziň ölüýüňiz, o siziň dogonyňyz, o siziň iň soňky ol ansanyň iň soňky ýolyna uğratmaly siz ahyryn. Siz dogonjygy bir ganak ýara siziň damaryňyzdan. Onu edip beýdip edibildiňiz.
Şu men çok garnaşlarını, şu ölen pahirin garnaşlarını yüzlenyen. Türkiye'de garnaşlar var deydiler. İnsap yok mu sizde? Ya yaman kurt öwürdüler mi sizem? Diliniz, ağzınız bardır, en son kuşor adam dağın. Bor ne? Bokurdoktan kestiler, ibitten kestiler, çörökten, sudan, yeniden, pullon kestiler, sesini çıkarmadınız. Hey sizin elinizden ölüyünüz alıp otuyorlar. Enne şonna da sesini çıkaran yok mu? Mena bara, mena gip tapamok. Men kağıt oturdu. Bir görüşmeni öwrenine, o can doğunur. Bir millet görüşmeni öwrenine, bir hak hukuk talep etmeni, bir öwrenine. Bu nähil siz nähil boldunuz siz? Elin şu ölen cesedini şolaň elinden alıp bilmän siz nähil adam siz? Men yaman gaharym geldi buňky zatlar eşdip bu dünýä nire var ya. Gep tapamok bu dünýä nire var ya. Öde mene şu saat bizde gije 12 şu zatlar ýaňy eşitdim men. Günnüli elimdegimedi bir habarlar dinlemäne. Ine şu aýtdy şu taýyk baran jaýlamaga diýip baran türkmeni biziň neme watandaşlarymyz aýtdy. Ine şu wagt gije 12 bolan şu wagt çykyş edip otyny ertere de goýup bilmedim şunu gaharym gelip gije ýatyp bilmer barbyr diýip. Ben şu wagt şu ýadgyny edip otyryn adamlar. Size görüşmän öwredelip biz günlüğün aşı çykyş edýäs bolýan siz öwrenjege meňdeşdäle. Siz görüşmän öwrenjege meňdeşdäle. Mene bolşuňyza hayran alym siziň. O pasolstwan itlere var, olara adam da beni ayağımın aşağına nakıp pal çıksa da görem okşadı sizi. Pasolstwan işgärlerine size diýen şonu. Müskin sokura keniniz. En son kıbır şuwa söwmäýin ýöne en son kadam ekeniňiz siz. Bir giden gnide. Nerden üşüpsiňiz o tak gnideler bir giden. Kim üşüripdir siz o taýyk?